Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdys. Bakly tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisi resmi namalaryň taýýarlanan taslamalarına seredildi. Hemde käbir meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Minister Kabinetining agzalary. Biz şuun Minister Kabinetining sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mecliste käbir taýýarlanan resmi namalaryň taslamalaryna şeýlem beýlekem soragy aralyp maslahatlaşar. Orada Minister Kabinetining agzalary. Düýne ýurdumyzda täze konstitusiýon edara bolan halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary geçirildi. Halk maslahatynyň döredilmegi döwletimiziň geljeği üçin bir ykbal çözüji waka boldy. Türkmen halkynyň bagty durmuşyny, ata-batamyň nurana geljeğini üçin etmem hatirasyna biziň Türkmenistanyň ähli halky we şeýle bilen işler taýýarlaýan we amalaşylan uly meşhurly maksatnamalarymyzyň iýdigideli durmuşa geçirilýän üçin eder. Häzir geçirilen faýlawlaryň netijeleri barada hasat bermek üçin faýlawlary we salat arşyklary geçirmek boýunça Merkez Taporyň başlygy Muradowa söz berýär. Aýdy berem. Şoňur hormatlanýan bilen ertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri boýunça hasabat bermäge, ruhsat bermäge uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň paratatly başlygyňyzda Türkmenistanda jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Bu mesele siziň özgertmeler siýasatynyň mühim uğurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda saýlawlary demokratik ýörelikler esasyna milli kanunlarymyza halkara kadrlaryna laýyklykda geçirmek üçin hem ýakly derejede döredildi. Mertebeli bilen arkada prezidentimiz Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlary 2021-nji ýylyň 28-nji martyna geçirildi. Hödürlemek ýygnaklarynyň 56-sy geçirilip, dalaşýarlaryň jemi 112-si hödürlenildi. Hormatly arkada prezidentimiz, saýlawlarda ses bermegi geçirmek üçin ýurdumyzyň welayetlerini we Aşgabat şäherinde saýlaw участоklarynyň 6-sy döredildi. Ses berilişine Merkez Saýlaw Toporynyň internet saýty arkaly onlaýn tertibinde gönüsyn etmek mümkinçiligi döredildi. Saýlawlar güni saýlaw участоklaryna ses bermek milli ýöreliklerimizde mahsus ýagdaýda Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýanglanmagy bilen başlanyp ses bermek guramaçylygy geçirildi. Saýlawlar güni Türkmenistan boýunça jemi 231 saýlawçydan 228-si ses berip 98,7 ötürüm gatnaşyp boldy. Saýlawlar güni 48 mandat üçin 112 dalaşgar bätleşdi. Munyň özi bir orun üçin 2-3 dalaşgaryň bätleşenini görkezýär. Saýlawlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny Aşgabat şäherinden 8 agza, ýurdumyzyň welayetleriniň hersinden 8 agza, Türkmenistan boýunça jemi 48 agza saýlanyrly diýilip akrar edildi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlananlaryň 27 ötürümi denarlardır. Halk maslahatynyň agzalaryna saýlananlaryň 100 ötürümi hem ýokary bilimli raýatlar. Mehriban prezidentimiz, gahrman arkadaşımız, ýurdumyzyň taryhynda ilkinji gezek geçirilen bu saýlawlarda siziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlanmagyňyz halkymyz tarapyndan uly begenç hem buýsonç bilen kabul edilip, döwlet garaşdyrmagynyň 30 ýyllygynyň, haýtatymyzyň 140 ýyllygynyň uly dawarlar bilen bellenjek ýylynyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynyň finalamasyna mühim waka bolup ýazyldy. Hormatly prezidentimiz,
Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyny saýlanmagy münasibetli. Ýurdumyzyň ähli saýlaw toplarynyň agzalarynyň adyndan tüý sürekden mäherli gutlaýarys. Mertebesi bilen arkada prezidentimiz. Saýlawlaryň netijesi sizin parazatly başlygyňyzda Türkmenistan döwletiniň demokratik ýörelmeleri agrarlydygyny ýene bir gezek aşkar etdi. Saýlawlar Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksini, Türkmenistanyň kanunçylyk namalaryna, umum akrar edilen halkara kadalaryna, milli ýörelmelerimize laýyklykda, asudarlykda, erkinlikde, meýletiňlikde we açysanlykda geçirildi. Hormatly prezidentimiz, sizin parazatly başlygyňyzda ýurdumyzda demokratik saýlawlary geçirmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Bu uly tagallalaryňyz üçin ýurdumyzyň saýlaw toparlarynyň agzalary size alkyş aýdýarlar. Mehriban prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ýyl ýurtdaky alyp barýan tutumly işleriňiň rewat mertebäniň bilen bolmagyny arzu edýäris. Mr. Kamyanyň agzalary Amerika bilen halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlaryna gatnaşyp ses beren raýatlarymyň ählisine minnetdarlyk bildirýär. Ses berenleriň köp sanly bolmagy biziň jemgyýetimizde oňa netije gazanmak üçin hasem möhümdir. Munuň biziň raýatlarymyz öz pikirini erkin beýan etmek, döwlet ähmiýetli meseleleri çözmek, özem çözüldüğünü kabul etmeye olan konstitusiýada berkedilen hukukdur. Ne sizin bilişiniz ýaly geçen saýlawlar oňa gatnaşyjylaryň ählisi üçin deň mümkinçilikler döredilmegi, iki we ondan köp dalaşýaryň bolmagy tapaplandy. Halk maslahatynyň hem agzalygyna adalaşýarlary ödürlemek we belli almak, milli hem kanunçylygyň talaplaryna laýyklykda deň hukukda açyk we hem aýanlykda geçirildi. Halk maslahatynyň täze saýlanan agzalaryny saýlawçylygyň ynamyna gazanyp siyasi köp türlü we köp parçalyk şertlerine halkyň wekilleri bolmak bilen ýendirýär ekenen ählisini gutlaýar. Munuň özi işiniň hakyky demokratiýadyr. Maňam olay anam menem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlanmak üçin mehriban halkyma minnetdarlyk bildirýär. Men muny hormat edýär, bütün halkymyň öňündäki ýokary jogapkärçilik köpüni kabul edýär. Sizin namazı ödemek üçin men ähli tagallalary edýär. Palatalar tutuş Milli Geňeşiniň dogul hem bahaly işlemek üçin hemme tarapdan kömek berýär. Murad, siz bolsa saýlawlary taýýarlamaga gatnaşan adamlaryň ählisine ministr kabinetining adyndan minnetdarlyk bildirin. Ministr kabinetining agzalary. Buňky mejlisiniň ikinji bölügini men howanlaryň meýete çağlarymyza himayet bermek bilen bagly soraglary başlamak barada karara geldim. Onu ministr kabinetining agzalary. Bir karawatamyzda amala aşyrýan öwretmelerimiz netijesinde ol ýetişler alanlar. Şol ýetişler bolsa garaşsyk hemişe bir tarap ýolunyň dünýädäki adamlaryň hasym belinde gallarýar. Netijede atawalarymyň bir binýardy döwlet gurmak hakynda arzuwlaryň durmuşyny geçirilýän dünýä ýüzüne aýan bolýar. Garaşsyk watanymyzda halkymyň arylmaz döwletligi, rızkanyň bollugy, niýetiniň peýaliny bolsa, diňe ýaşlyga ýurulmak üçin insan kalplary şad we buýsunçy beslenýär. Atawalarymyz şu gymmatlyklary, ýagny döwletligi, rızkal bereketligi, ýaşy niýetligi, peýalligi, insan perwerligi öňüň manyny hasap
edipdirler. Şu yürüyorum eğer biz yaşlarımızda adamların bakti yaşayış için gerekli olan asıllılık, medeniyetlilik, edep ikramlık, insanperverlik, bir qolluk etmek yani hasiyetleri terbiyeler. Bizim her işler amala aşılayanımızın hayatı zaman ösüşü, parakasıla onukturgan şıgarılın umumi kökleri bardı. Şunun öyle. Atavağlarımız, dövletlük, yürüylerin hemen tutuş adamlar için ehlim hasiyetlerini bardığını ayan eder. Evet. Onlar adamları yaşayıp işlerinin başını tutmaya, ingo adam kesini, diyaklarını yermeye çağırıyor. Geceydi kollamak, meyatacı himayet etmek hem pederlerinin en nayva şeyi, adam kesini, pentlerinin, diyaklarının biridir. Ne akıllar, şahimiz, maktumuz, paranın şeyleri, fitirleri var. Yetimi göründü, güler, yüz vergili. Gollan gelse ona tam duz verdir. Bırakamlı göründü şirin. Söz verir entani gollara himayet yapar. Atavağlarımızın iyi olan olmak, bir kuvvet etmek, dertli derdini, birinin onun şartını paylaşmak, yürüyüp halkımın bayım durmuş tecrübesi. Nushalarlık medeniyetinden hem haber veriyor. Elbette hem adama bir mevziş akbal verilmiyor. Bazı adamlar köp bir yöne oynasa durmuşta kimne ecid oluyor. Yeni bir olsa yine hem hatanın mehrinden hem yer kalıp durmuşun hem acısını dağıtman oluyor. Şunun için hem ecidi yetir orlamak. Ona hem elinden gelen kömeğini verip yardım etmek kelim adam kesim yürürlüğü bizim için kada yoğurluktur. Atavağlarımız özünün malından, halal kazancından bir hem sebep bilen başını alada alınan günü hem güzaplı geçen adamlar. Ya da yetim çağlar için ayırıp koyma hem değerli yoğurtturlar. Ne şeyle etmek bilen onların alıdasını, ağır ustasını, ağırcık hem oldu, ekmeğe hem çalıştırırlar. Bir de yaptılar, hayatı hem doğrumuzda da şeyler. Ne pederlerimizin eciğde hovonlarla etmek veyapları. Kadalar bizim hem doğru, siyasetimiz hem beyanı, tapyanı, sebebi. Türkmen cemiyetinde bir orlamak, yürürlük hem ağzıyılım hem merdanılım, gayratlım hem bünyada olup halkımızı cevizleştiriyor. Ne sizin bilsin diyelim biz çağlar açıyor. Koşuklarım, çağlar öğrenim, mektep internatlarım, tezim diyorlar binalarını kuruyor. Yurdumuzda bir sebep bilen atanesinden mahrum olan çağlarım terbiyelenen ve hoşarlı eden bilim terbiyecilik idaresi devletler koşu değil arttandırılıyor. Bir işlerimiz eciğde hovonlarlık etmek. Meyatacı oğlumak hem yürüyürümün benimle devlettiğimi hem bir sütünü, oğlununu ağladı yani. Ha şeyle akbalı adamlar var da aladalarımızın gerimini iyi geldi. Olur hem gönlünce yerine getirmek için men yürüyüp hayır sahavat gandanın dördülmenden gerekli varada fikre geldim. Sebep yurdunun çağında hayırdır bir sebep bilen kömekmeyete yaşadıydı. Galan çağlarımızı olluk etmek için şeyleme gandanın orunu ulu olur. Bizim dürüstçük teyada gandanımız atavağlarımızın yürülüğlerini hakiki iyi sözünü hem durmuşa geçirmeye de yardım eder. Sizin hem ollama öyle. Men şeyle gandanı döretmek hakkında hem karara da gol çekeceğim. Men hem öz kazancımdan ilkinci olup teyada dörettiğin hayır sakavat gandanımızı serişte koyar. Yerde. Ecide hoşarlık etme uğunna bekleyen iyileştirmemiz var olsa olur hem öz halal kazancından
o sağlık kanlarını seyişte geçirip bilerler. Bu kanlar daşa yurtlar için açık olur. Täze döredilen kanlarının seyiştelerin şu çağdan tölewli sağlık, bilim hizmetlerinin peýdalanmaklary, münasibem dinç almaklary hem beýleki zerurluklar için gönüp durup bilýär. Hormat prezidentimiz howunarlyga mätäş şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahawat garnatyny ýürütmek hakyndaky resmi nama gol çekip şu mesele boýunça çykyş etmäge istek bildiren Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Cumhur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz şu ýylyň 28-nji martyna ýurdumyzyň taryhyna ilkinji Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna saýlawlaryň geçirilmeli. Bu saýlawlaryň halkymyzyň gadymy däpleri, agdyrlyk, jewçilik, watansöýçilik görelgeleri, milli demokratiýamyzyň gazananlar esasyna üstünlükli geçmeli. Saýlawlaryň netijesinde Mehriban prezidentimiz sizin hem saýlawçylaryň ýüz göterim seslerine eýe bolup saýlanmaňyz bilen tüý sürekden gutlamagy ruhsat edin Mehriban arkadaşymyz. Şunu hormatlanýan arkadaş prezidentimiz sizin paratatly başçylygyňyza garaşdy baky bir tarap Türkmenistan watanynda döwlet bekararlygynyň binýatlaryň esaslary berkden tutulýar. Bizim watanymyz ähli arzuwlaryň hasyl bolýan ýurduny bagtly çağalyň mekanly urulýar. Hormatly prezidentimiz, sizin belläp geçişiňiz ýaly türkmenler ata-baba öz çağalaryna aýratyn süýgi, aýratyn alada, olaryň iň oňatlatlary bağış ettirler. Siz çağalary alada mehr bilen gurşap, pisperlik, ularça hormat koymak, ruhuna teriye vermek, ýaly akylly ýörelgeleri döwlet siýasatyna ileri tutulýan uğurlaryň birine gurduňar. Bu akylly ýörelgeler beqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, täze mazmuny eýe boldy. Mehriban arkadaşlar, sizin bir işleriňizde ilim günüň aladasy, bagtly durmuşy bağış et goýulýar. Çağalaryň saglygyny goramak, dikeltmek boýunça ägir uly işlere diýersiňiz Mehriban arkadaşlar. Ähli welaýetlerde 420 ornuň saglygy dikeltiş, okuw terçilik toplumlarynyň gurulanmagy berilmeli. Olaryň döwraba bilim almaklary, bu jemgyýetde öz orunlaryny tapmaklary üçin ähli şertler döredilýär. Mehriban arkadaşlar, saýty postarsyz galan çağalara da döwletler köşmeli gurulyp berilýär. Sizin kutup baş sonluğunuzda döwlet her bir çağa mehirli garaýş bilen öz howunarlygyny atalyp mehrini çaýar. Mehriban prezidentimiz, adam hakkında alada edilýän garaşdy ýurdumyzda her bir adamyň, her bir çağanyň arkasynda gurup hem güýçli döwletimiz dur. Halkyň arkadagy bolan bir başçymyz dur. Mehriban arkadaşymyz, siz çağalary bagty etmek bilen eneler bagty edýärsiňiz. Biz enelere çağatynyň bagty, ýylgyryp bakyşy iň uly baýlyk. Bu ýagdaý bizim her bir ýylyň halkymyzyň başyny göýe ýetirip, size bolan alkyşlaryny çäksizdir Mehriban arkadaşlar. Sizin ata-babalaryňyzyň miras bolup gelýän insanperwerlik ýol ýürütmek bilen gazna ýürütmek barada başlangyjyňyz bizi hatda tolgundurdy, beýendirdi Mehriban arkadaşlar. Görücülük gazna himayete mätäş çağalary bilim bermek, dinç almak, sağlıklaryny berkitmek, olara ähli taraplaryň himayet etmekde ören ähmetli sogal işlerdir Mehriban arkadaşlar. Mehriban prezidentimiz, sizin ata-babalaryňyzyň däplerini eýerip, haýyr sahawat garnatyny döretmek baradaky başlangyçlaryňyzy Mehriban arkadaşlar Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary dol gollaýar, biz size beýenýär, buýsanýar arkadaşlar. Geleceğimiz bolan ýaş nesillerimiziň hemme taraplaryň kadary ötüşini üçün etmek baradaky aladalaryň ählisi Mehriban arkadaşlar sizin alyp barýan insanperwer işleriniz bilen aýralmaňyz baglanyşly Mehriban prezidentimiz. Şoňa görä Mehriban arkadaşlar sizin insanperwer başlangyjyňyz bilen döredilen howunarlygy mätäç çağalary himayet etmek boýunça haýyr sahawat garnatyna sizin adyňyzy takmagy Mehriban prezidentimiz hem-de Türkmenistanyň mejlisiniň kararyny kabul etmäge ruhsat bermäňizi tüý sürekden haýyş edýär Mehriban arkadaşlar. Sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. İl ýurt behlikli alyp barýan bir işleriniz elmadan rowaj bolsun Mehriban prezidentimiz.
Sanylgy markal geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň başlygyny, soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, Milli Geňeşiň halk maslahatyna geçirilen ilkinji saýlawlaryň üstünligi hemde mehriban arkadagymdy bir täze parlament düzümine saýlanmagy bilen tüýsürekden gutlady. Bir möhüm jemgyetçilik siýasy mögsümiň hemde ýurdumyzda iki palatyly parlamentiň döredilmeginiň biziň jemgyýetimiziň hakyky halk häkimetlik täplerine agrarlygyny tasdiklaýanlygy belenildi. Bilinçli geçirilen saýlawlar Türkmenistanyň hormatly prezidentimiz tarapyndan başlanan watanymyzyň rawaşlygyna we hasy gülläp etmegine, halkymyzyň awadançylygyna gönükdirilen düýpli özgertmeleriň ýygyderli durumça geçirilmek üçin bir büniýat bolup durýan demokratik işleriň çuňlaşdyrylmagy orny möhüm ädim boldy. Vice-premier şeýlekem ýurdumyzyň diplomatik toplumynyň adyndan milli liderimiziň ýene tahawunnalygyna meýtäş şagalary kömek we golluk bermek üçin haýır sahawat ganatyny döretmek baradaky çözgüdüniň doly gollanýanyny aýtdy. Bu çözgüdüň döwlet başlarymyzyň ýaş türkmenistanlylaryň bagtyar durmuş baradaky hemişelik atalyk aladasynyň nowatdaky suwutnamasydygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň çağılar baradaky syýasaty ýaş nesilleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kadalaryna we ýurdumyzyň halkara boşnamalaryna laýyklykda hemme tarap bilen gönükdirilenler. Milli liderimiziň asly başlangyjynyň Türkmenistanlylar tarapyndan doly gollanyljakdygy hemde daşary ýurtlarda uly gyzyklanma döretjekdigi bellenildi. Çünki döredilýän gazna daşary ýurtly hyzmatdaşlar üçin hem açyk bolar. Şunun bilen baglanykda vice-premier gazna hormatly prezidentimiziň adyny takmak baradaky teklibi gollaýanyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew ýurdumyzyň taryhyna ilkinji gedek Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň üstünlikli geçirilmegi hemde hormatly prezidentimizi halk maslahatynyň agdalygyna saýlanmagy nasip etdi tüýsürekden gutlady. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzda ata-babalarymyzdan gelýän insanperwerlik, ýagşy niýetlilik we birek-birege golluk bermek görelgilerini ösdürmäge, olary halkymyzyň arasynda esasana ýaş neslimizde wagt nesihat etmek meselesine aýratyn ornuň berilýänini belledi. Şeýle görelgileriň esasyna ýurdumyzda bugün çağalaryň beden we ruhy taýdan ödüp kemale gelmegi, dünýä ölçeklerine laýyklykda bilim almak üçin döwletimiz tarapyndan ähli şertler we mümkinçilikler döredilýär. Bu ýurda ýurdumyzyň ähli künjeklerini döwrewap mektepler, çağlar baglary, şeýlekem din jalşy we sagaldyş merkezleri gurulyp ulanmagy berilýär. Vice-premier hormatly prezidentimiziň howunnarylygy meýtäş şagalar üçin haýır sahawat ganatyny döretmek baradaky teklibini toplumyň ähli işgärleriniň gollaýanyny aýtdy. Bilinçli bir başlangyç ýurdumyzyň ýaş raýatlaryna rehmete söýgüni, bilimi höwüsini döretmekde, ruha ahlak kymmatlyklaryny kemale getirmekde, şeýlekem çağlaryň we ýaşlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gorulmagyny kepillendirmekde uly ähmiýete eýe bolar. Gutlalar üçin minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyra gizlenip şeýle diýdi. Orant Mr. Kambyanyň alary. Bir howunnalyga meýtäş şagalarymyzy himayet vermek bilen magly mühim soraglar aýral maslahatlar. Indi bize bir wazifalar işçi we çal durmuşa geçirmek gerek. Orant Mr. Kambyanyň alary. Size gödöşülik eden ministrlik bilen podok edalaryň ýolbaşçylary bilen bilelikde ýurdumyzyň welaýatlaryna we Maşgabat şäherine iş taparyna bolup yerlerde öz uğrumuz boyunca alıp baran işlerle yakından tanışmagy hem de işler depini güýçlendirme üçin zerur çağları görmegi taşyrýar. Müşekür ýurdumyzyň tebitlerine ýeri öwrümçilik gödülmüş maksatly binalary hem de desalan guruluşyny alıp baran işleriň ýagdaýyny ýerinde görmek we seljermek iqtisadiýet, maliýe we bank toplum welaýat düzümleriň işleriň hem de hyzmatlarynyň talabalaýat guruluşy bilen tanışmak üçin sizi 29-31 mart aralygynda Daşow 31 mart 1 aprel aralygynda Balkan 2 aprelne hem bolsa Lewap welaýatlarynda Abdurrahmanow siz galkyňyz kän alyp barýan işleri Türkmenistan, Awgan, Pakistan, Hindistan gar geçirjigine Türkmen bölüň guruluşy işlerine tamam beýleki duruş maksatly binalarda hem de desalarda alyp barýan işlere ýerine gödökçilik etmek üçin 29 mart
2 aprel aralığında Marem Levap olayetlerinde. Orada Eliyev. Siz hem kovu çekişinin ve buğdayda idek etmek işlerin geçirişini şeylem su hem yetkalarını ve idare kârhanlarını anıp balayan işleri yerine tercermek ve bir işlere yardım vermek için 29. 30. Mart aralığında ahal 31. Mart 1. Aprel aralığında daşoğu 2. 3. Aprel aralığında olsa Mari olayetlerine. Durduleyev, siz jubileye yılın açılıp ulanmağa verilmeni meyleştirilen iyeri önümçülük hem durmuş maksatlı binalarda hem de detkalarda alıp barayan işleri yerine getirmek hem tercihlemek maksadı olan 29. 30. Mart aralığında Levap, 31. Mart'ta Daşoğul, 31. Mart 1. Aprel aralığında Balkan, 2. Aprel'le Ahal olayetinde. Üveydi. Siz ulu ve kommunikasya toplumuna değişti anıp barayan kuruluşki işlerle tanışmak için 29. 30. Mart aralığında Levap, 31. Mart 2. Aprel aralığında Balkan olayetlerinde Gılıyıcıv. Sizin detkaların kuruluşki işlerini geçirişini yerine barıp görmek, dokmayama sevda kârhanalarını işlerin kuruluşu, ova milli maksatnaması ve kabul edilen beylik maksatnamalar esasında telekeçiler tarafından alınıp barayan işlerle yerine tanışmak için 29. Mart 2. Aprel aralığında Ahal olayetinde. Mehmedova, size olsa Levap olayetinde geçilecek medeniyet ceptelerine Türkmen Bedevi'nin milli bayram münasebeti Mari olayetinde geçirecek davaralara görülen tayarlık şeyler Balkan'a, Daşoğul ve Levap olayetlerine kuruluşu alıp barayan Türkmen'in Ağoyu binalarına kuruluş kemişten gidişiyle tanışmak için 30. 31. Mart aralığında Levap ve Mari, 1. Aprel Daşoğul, 2. Aprel'e olsa Balkan olayetlerine. Gelin yazın, sizin şu payitahtımızda geçirecek iri halkara yarışlar yok depini kurulmak maksadı öyle. Daşa yurttu, Türkmenlerin ve vekillerin halkara huva mendiliğine yaşayacak ve imitlenecek yerlerine barmalı işleri. Olimpiya şekerciğine, vilatrek ve tenis toplumlarına tayarlanma, sol yerde, yığınlı topların yerine yetirmeli amalların tertibini, halkara yayılıma beriş merkezine, ilkinci lukmansılık kömeği nokudunun işini, cemiyetçilik, hopsuluk düğünlerini, değişen çayaklarda aratasılık ve ziyansızlanmış çarelerini uğramak için 29. Mart 2. Aprel aralığında aşağı şehirden iş saparına bolurdu. Meriyedov, Berdimuhamedov, men size olsa hükümet ağdaları bilen Türkmen Rus hükümetleri iş toparın Novat'ta meclisini geçirmek için 30. Mart 2. Aprel aralığında Rus Federasyonu Moskva şehrine iş saparını iyi veriyor. Amanov, siz olsa Karı hukuk koruyucu edarının şahsı düzümün yetip gelen karışımın sağın 30 yıllık bayramına yerlerde görülen tayarlık bilen tanışın. Mehmedova, siz olsa inden hemen bundan beylak Palatalı'nın tutuş milli genişinin doğru işlemek için hem korunmasılık doğrularına seyreden. Şimdi bir iş saparına neticeleri vardı sonra kasavatlarını verirdi. Soňra sanly ulgamar geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşçylar, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň üstünlükli geçirilmegi hemde mehriban arkadagymdy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalaryna saýlanmagy münasibetli gutladylar.
geçirilen möhüm jemgylçik siyasi çärenin hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen amala aşyrylýan hemde döwletimiziň demokratik esaslarynyň hassa puturlandyrylmagyna, hakyky halk häkimiýetlik görelgeleriniň berkarar edilmegine gönükdirilen taryhy ähmiýetli waka bolup durýanlygy bellenildi. Şeýlekem meclise gatnaşçylar hormatly prezidentimizi haýyr sahawat gaznasynyň döredilmegi bilen gutladylar. Munyň özi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, milli liderimiziň paratatly ýol başlygyna, ata-babalarymyzyň insanperwerlik görelgeleriniň barka rawaşlanýanlygyny ýüze çykarýan ajaýyp taryhy wakadyr. Hormatly prezidentimizi gutlaglar üçin minnetdarlyk bildirip, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi asylly milli görelgelerimiziň mundan meýlekde dowam etjekdigini belledi. Hemde meclis jemledi. Hormat misliklerinden ağları biz şunun bilen sany ulama arkaly meclisini geçirip tutarýar. Mende sadece her ýyly bir jazalygy we malyp barýan işinde bunun belek ul üstünlikleri argy edýär. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne ösüp gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak, howanarlygy mäten şagalaryň saglygynyň dikeldilmegine ýardam bermek, olaryň bagtyar durmuşda ýaşamak hemde olarda watany wopallyk, ruh wenetlik, arasy ahlaklyk, insanperwerlik, halalyk ýaly benent insan häsiýetleriniň kemale gelmegi üçin amatly şertler döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti kararı gol çekdi. Resminama laýyklykda howanarlygy mäten şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasy ýuridik şahs hökmüne dördürli. Aşgabat şäheriniň Çanyvel şaýolynyň ordunaky Türkmenistan Halkara Maslahatlar Merkeziniň binalar toplumyna ýerleşdirilmegi kesgitlenen bu gaznanyň tertipnamasy guruluş hemde işgär sany tasdiklandy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ykdysadytyny ilmiň gazananlaryny giňden ornaşdyrmak, şeýle-de Türkmenistanyň ýer üstüne gödäwçilik edýän milli ulgamyny döretmek boýunça işleri utgoşdurmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama bilen Türkmenistanyň ýer üstüne gödäwçilik edýän milli ulgamyny döretmek işlerini utgoşdurmak boýunça hökümet topor döredildi. Hemde hökümet toporunyň düzümi we düzgünnama tasdiklandy. Gurbanguly Berdimuhammed Wadynaky howanarlygy mäten şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň tertipnamasynyň 13-nji bölegine laýyklykda Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Recep Badarow Gurbanguly Berdimuhammed Wadynaky howanarlygy mäten şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň ýerine ýetirje direktor wezipetine bellenli. Türkmenistanyň Merkezi Bankyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 29-njy martyndaky 2196 belgili howanarlygy mäten şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasyny döretmek hakyndaky karary esasyny howanarlygy mäten şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň hasaplary açyldy. Howanarlygy mäten şagalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasyna Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny dakmak hakynda Türkmenistanyň meclisiniň karary. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan döwletimiz sagdyrlygyň we ruh welentligiň ýurdy. Bagtyar şagalyň mekanik hökmüni dünýäde giňden tanalýar. Geljegimiz bolan ýaş nesillerimiziň akyl, beden we ruh taýdyny kadyl düşünip etmek bardaky aladalaryň ählisi Türkmenistan prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň ady we alyp barýan insanperwer işler bilen aýrylmaz baglanşykdyr. Hormatly prezidentimiziň watanymyzyň rowşan geljegi bolan çağalaryň ýaşaýyşyny, durmuş taýdan goruglygyny, ruh taýdan sagdyn ösüşini, bagtyar durmuşda ýaşamagyny, döwrwap bilim almagyny, watan söýjilik we insanperwerlik ruhuny terbiýelenmegi barada alyp barýan ýadusyz taglalaryny we çağalaryň hukuklaryny gorumakda Türkmenistanyň halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmekde gazynyň üstünliklerini hemde ata-babalarymyzyň pekim parasatly, berk bedenli, arasy ahlakly, kesip hünärli nesilleri kemale getirmekde dördün kämil ýörülgelerini, maşgala gymmatlyklaryny, haýyr sahawatlygy döwlet siýasatynyň derejesine çykarmakda we durmuşa geçirmekde bitiren aýratyn hyzmatlaryny göz öňüne tutup Türkmenistanyň meclisi karar edýär.
Howannarlygy mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gadnasyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny dakmaly. Ony mundan beýlek Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky Howannarlygy mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýyr sakawat gadnasy diýip adlandyrmaly. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedova. Şuun, Türkmenistana saýlawlary we salat geçirmek boýunça merkezi toparda metbuat maslahaty geçirildi. Ol 28 martda ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň netijelerine başlandy. Maslahada ýurdumyň köpçülikden habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Berde Mehriman Akadamynyň Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly geçiren nowatdaky mejlisinde saýlawlary taýýarlamaga gatnaşan adamlaryň ählitäne Ministrler Kabinetiniň adyndan minnetdarlyk bildirmek barada tapşyryk beren aýdyldy. Şunun bilen baglanykda saýlawlaryň ähli tapgyrlaryň beýan edilmegini ýola goýan köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekillerine aýratyn hoşallyk sözler aýdyldy. Şeýlelikde Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda Gulayat, Aşgabat şäher we Etrap şäher halk maslahatlarynyň mejlislerine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalaryna ýurdumyz boýunça jemi 112 dalaşkar ködürlendi. Gulayatlaryň we Aşgabat şäheriniň saýlaw toporlarynyň ses bermek netijeleri hakyndaky tesbirnamalary esasynda halk maslahatynyň agdalarynyň her gulayatdan we Aşgabat şäherinden 8-si, Türkmenistan boýunça jemi 48-si saýlandy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 8 agdasy Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan bellenýär. İlkinji gezek geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň başyna ýurdumyň siýasy partiýalary, jemgyýetçilik guramalary, raýatlar toparlar hemde dalaşgarlar tarapyndan bellenen milli synçylaryň 440-sy syn etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Ahal, Balkan, Daşawul, Lewap, Mary vilayatlaryna hemde Aşgabat şäherine Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda guramaşylykly geçirildi diýip ikrar edildi. Ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýürelgämiz esasynda giň bäsleşik şertlerini açyklyk we aýanyk ýagdaýyna geçirildi. Türkmenistan parahatçylygyň ynançmyň watan ýylynyň her bir güni şanly wakalary beslenýär. Hormat prezidentimiň parasatly başçylygyny halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bäkbedini gönükdirilen beýik işler halkymyzyň edip watanymyzda Mehriban arkadamyda bolan hormat sarpasyny hasam artyrýar. Bu hakykaty şuwunlar ýurdumyda ýaglandyrylan maslahatly mysanydy aýdyn gözi ýetirmek bolýar. Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň guramagyny ýurdumyzyň ähli merkez saglyk goraýyş idaralaryna, gaýry goýulmasa tiz kömek merkezine, şirketler bejeriş halkara merkezine, döwlet arasaçylyk we keselliň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine, ineniň we çağanyň saglygyny goraýyş ölme kliniki merkezine, kardiologiýa ölme kliniki merkezli hassahanasyna, Gahrman arkadamyzyň karary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşiniň we onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çärelen 2021-2025-nji ýyllar üçin meýilnamasynyň tasdiklanylmagy münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda çykyş edenler berker döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň ýol başçylygyna saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýäň lukmançylyk ulgamyny gazanylan üstünlikleri milli lukmançylygymyzda sazlaşykly ornaşdyrmak, dünýäň agryly halkary guramalary, daşary ýurtdan saglyk goraýyş ulgamlary bilen gatnaşyklary, mundan beýlek hasam puhtalandyrmak, tejribe alşmak uğruna giň erimli maksatnamalaryny işlen alınıp barylýanyny bellädiler. Şeýle mazmunnak hoşallyk maslahatlary ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşawul, Lewap, Mary vilayatlaryna da geçirilip, asylly işleň amala aşyrylmagyna gönükdirilen saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşinden kabul edileni üçin Gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat adamlar, ne olsa ýurdumyzyň welaýatlaryna wepat etmek Aşgabatda 29 martda saat 20-den 30 martda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habary bilen tanışalyň.
Balkan vilayetini ütkep duran bulut hava bolup Demirazık günü ordan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus. Kenarki taraplarına bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Akalı vilayetini ütkep duran bulut hava bolup günü ordan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Mar vilayetini ütkep duran bulut hava bolup günü ordan tiýle sekundy 7-12 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Lewap vilayetini ütkep duran bulut hava bolup Demirazık günü ordan tiýle sekundy 8-13 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar. Daşowdy vilayetini ütkep duran bulut hava bolup gün matardan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkep duran bulut hava bolup gün ordan tiýle sekundy 9-12 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 5-7 gradus, gündüzine 13-15 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 30-nda magnit hadisatynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edil watanaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini todan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýaz basyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, asyla görä geýinmegi maslahat berýär. Ýahrawan ýeşler, bu düzgünleri berk berjäýsiňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymy Türkmenistan ähli wagtlarda tüşerýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun,